Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler, studentler, ýaşulular, ýaş kiçiler, ähliňize ýüzlenýän. Biziň doganlyk respublikamyz bolan Belarussiýanyň halkyna şu günki günde adatdan daşary bolup geçýän syýasy ýagdaýlaryna duýgudaşlygymyzy bildirip, belarus doganlarymyzy gollap, olaryň Nýu-Ýorkda geçirjek protestine çagyrýaryn. Bu protest üçin Nýu-Ýorka onuň öňünde sagat ikide şu şenbe güni awgustyň on bäşine ýygnanyşmaly. Eliňize bolsa Türkmenistan Belarussiýa bilen diýip iňlis dilinde plakatlary we türkmen baýdagymyzy alyp barmagyňyzy haýyş edýärin we özüňiziň parahatlygy, asudalygy aňladýan ak reňkli eşik geýip barmagyňyzy hem haýyş edýärin. Ähli gatnaşjak adamlara ullakan taňyrgasyny aýdýaryn. Hoş sag boluň.